Halkara dinanlar günü münasibetli Akal vilayetinin Änew şäherine bir sany 4 gatly 64 öýlü ýaşaýjanyň açylış dawarasy vilayetin bagtyar ýaşaýjylarynyň toý şatlygyny artdyran ajaýyp günleriň birine urly. Täze taryhy döwrümizin ruhuna gybap gelýän bu döwrewap täze jaýyň ulanmagy bermegi, hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda durmuş ykdysadydan ösdürmekde, uzak geljegi gönükdirilen maksatnamalarynyň iş ýüzünde üstünlikli amal bolýan onuň ýene de bir gowundyrjy şaýatnamasy boldy. Hormatly prezidentimizin owa milli maksatnamasyna laýyklykda gurulan täze ýaşaýjanyň açylyşyna başlanan dawara ýurdumyzda gülläp edişleriň bagtyar durmuşyň joşguly ýaşaýyşyň bahar bilen bäsleşýän mehrem ineleriň gün gyýlaryň bayramynyň dünýä dawarlanýan köpügüşgüni bayramçylyk meýdançysyna urly. Bir ýerde vilayet medeniýet müdürlüğiniň aýdymsal hemde tam toparyň çykyşlaryna ularyn berli. Ýanglanan aýdymlar täze döwrewap ýaşaýjanyna bagtyar ýaşaýyşyň gülläp etjekdiginiň wagt bolup belenten ýanglandy. Ansan kalbyny heýjana getiren tomoşaçylaryň şowkuny el çapşymlary bilen alkyşlanan aýdym sahalarda berqara döwletiň täze ýamynyň galkyşdygynda jenneti diýarymyň gülläp etişleriniň ýurdumyzda hormat prezidentimiz tarapyndan mehrem inilerimde hemde zinanlarymyza goýulan hormat sarpanyň belentdiginiň dost sogonyň pek zähmetiň we pasallaryň sultany hasaplanýan bahar pasynyň gaýtarylmaja gözelligini watby öz çeper beýany tapdy. Bir ýerde soňky saatlaryň türkmeniň täze jaý toýuny we halkymyzyň iňler naýbaşy toýlarynyň biri bolan gelin toýunyň ilnazy pursatlarynyň dawarlanmagy, halkymyzyň toý däp desturlarynyň ak geljege baky dowamdygynyň aýdyn güwäsi bolup köňüllere joşun berdi. Dawaranyň dowamyna çykyş edenler arkadaly gahrman terdarymyzyň güneşli diýarymyzda durmuş ykdysady hem medeni taýdan ösdürmek, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini barha ýokurlandyrmak barada diýen ýagdaýsy tagyrlarlar dogrusynda bu ýsonçly sözlerini aýtdylar we ýurt bähwetli aladany ähli zatdan iller tutýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza hem de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman terdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Täze ýaşaýjaýlarynyň eýlerini, ýurtlarynyň garşy almaklaryny, hemişe bagtyar durmuşda ömür sürmeklerini arzu etdiler we olary täze jaýlar bilen gyzgyn gutladylar. Bir ýerde täze jaý toýuny tutjak bagtyar raýatlarymyza şowkunly el çarpşymlary arasynda aşalaryň gowuşulşy bolsa, iň bir begenlerje hemde göwün ganatlanyjy pursatlara urly. Akal vilayetiniň bagtyar raýatlarynyň ajaýyp toý şadlyklaryny goşalandyran bu döwrewap ýaşaýjanyny Senagat we Gurulşyk Öňümçiligi ministrliginiň Aşgabat şäheriniň demir beton önümleri kärhanasy tarapyndan paýly gurulşyk esasyna guruldy. Dawaranyň dowamyna bu täze binany gurmakda has tapawutly zähmet çeken gurulşykçylara hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar gowşurly. Bu täze ýaşaýjanyň öýleriniň her birine raýatlarymyzyň döwrewap we rahat ýaşamaklar üçin döredilen ähli amatlyklar bilen bir hatarda pasyllara görä howalandyrma enjamlarynyň bolmagy da has we gowundyrjydyr. Şeýlede bu döwrewap jaýlarda gaz ulgamy umumy tertipde merkezleşdirilendir. Täze jaýlaryň döwrewap mebelleri hemde enjamlar bilen öpjün edilen aşganalary iýleşlemeden gowundaryny aýratyn meherli duýgular bilen doldurdy. Bu täze açylan döwrewap ýaşaý jaýlarynyň ýanyna watanymyzyň gülgünçeleri bolan çağlar üçin ýürüte oýun meýdançylarynyň bolmagy has we gowundyrjydyr. Maksady bu ýaşaý jaýlarynyň açylış dawratynyň şatlygy ýurdumyzda bahar joşgulyna belenilýän halkara dinanlar gününiň toý şatlygy bilen goşalanyp, hormatly prezidentimiz tarapyndan binýady berkden tutulan berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne dost sogonyň baky meskenine urulan iri watanymyza baky söýgi bilen goşup köňüllere nur çaýdy.